Türkmenistanda polisiya işgärleriniň sakgaly ösen erkekleri awlamak çäresi tamamlanmaýar. Sen ýaş we wagtyň ýokmy? Onda sen polisiya işgärleri üçin potensial awa öwrülýärsiň diýip Türkmenistandan alternativ habarlar neşiri habar berýär. Aşgabatyň dürli ýaşaýyş massivlerinde köçelerde sakgaly ýaşaýjylara garşy reýtler iýdigderli geçirilýär. Bir ýa-da iki hepde sakgalyny syrmadyk erkekleriň ählisini iň golaýdaky polisiya bölümine alyp gidýärler. Bu ýerde olary ösgün sakgaly bilen surata düşürýär. Soňra olary bir ýedeklik ulanylýan päkini berýärler. Şondan soňra olary sakgalsy surata düşürýärler diýip neşir özüniň ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp 1 martda habar berdi. Neşiriň bir çeşmesiniň tasdiklamagyna görä bu çäre Türkmenistanyň Içeri işler ministrligi tarapyndan ýurdun polisiya işgärlerine paýtagtda sakgally adamlaryň sanyny azaltmak boýunça ýürite plan kesitlenendigini alamatlandyrýar. Saklanan adamlaryň sakgally we sakgalsy suratlary planyň ýerine ýetirilýändigini gösgöni delili hökmünde hasabat üçin gerek ýaly bolup görünýär diýip neşir sakgalyny syrmadyk raýatlaryň saklanylmagy bilen bagly wakalaryň paýtagtyň 5-nji, 10-njy, 11-nji we 30-njy mikroraýonlarynda şeýle-de parahat etrapçalarynda ýüze çykandygyny hem belleýär. Türkmenistanda murt sakgal goýberýänlere, namaz okuyanlara basyş edilýändigi şeýle-de türkmen häkimetleriniň ýurdun ýaragly güýçleriniň hatarynda gulluk edýän şahsy düzüme dini ibadetlere berja etmezligi tawşyrýandygy barada Adatlyk radiosu inni 2 ýyldan gowrak wagt bäri wagtal habar berip gelýär. Ýöne soň gaýlarda türkmen häkimetleri tarapyndan bu çäräniň güýçlendirilendигini Adatlygyň we garaşsyz habar serişdeleriniň ýurt içindäki habarçylary habar berýärler. 30-njy ýanwarda Adatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň biri ýurdun Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleriniň ýüzünde diňi uzyn däl eýsede 1-2 günlük gyrçy sakgaly bolan adamlary we ýaş oglunlary hem saklaýandygyny habar berdi. Organ işgärleri saklan adamlarynyň resmi namalaryny we telefonlaryny alýarlar. Olar adamlary açyk meýdançada ýa-da başga ýerde sakgalyny syrmaga mejbur edýärler diýip habarçy aýdypdy. Aşgabatda sakgaly goýberýän adamlara garşy gözegçiligiň güýçlendirilendигini Kronika Türkmenistan neşiri hem habar beripdi. Polisiya işgärleri sakgalyny syrmadyk ýaş adamlary polisiya merkezlerine alyp gidýärler. Olar köplenç adamlary para bermäge mejbur edýärler. Polisiya işgärleri saklanan adamlary diňe 100 manat berseler goýberjekdiklerini ýoksa olary jerime saljakdyklaryny aýdýarlar diýip neşir 25-nji ýanwarda beren maglumatynda aýdypdy. 9-njy ýanwarda Türkmenistanyň Daşoz we Lewap vilayetlerinde namaz okuyan we ýyl içinde dini agdayan adamlaryň soragy çekilýändigini, polisiýa we Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleriniň ilata aşy dinçilikden saklanmagy maslahat berýändiklerini Adatlygyň habarçylary gurrun berdiler. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 18-nji maddasynda her bir adam özüniň dine garaýşyny öz başda kesitleýär. Onuň ýeki özü ýa-da beýleki adamlar bilen bilelikde islen dinine uymagy, dine bolan garaýşlar bilen baglanşykly ynam ygtykatlaryny beýan etmäge we ýaýratmagy, dini däpler berja edilende gatnaşmagy haklydyr diýilýär.